Häzirki döwürde Türkmenistan gahrman arkadamyzyň başyny başlan giň böçürli özgörtmeleriniň hormatly prezident bilen ýol başygyny durmuşa geçirmek netijesinde döwrüň wajyp meseleleri boýunça ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýär. Olaryň halkara giňişligini iqrar edilmek bilen watanymyzyň dünýä ýüzündäki awray belinde galýar. Merkezi Aziýa Sewtiniň ýurtlarynyň alimleriniň, bilermenleriniň we hünärmenleriniň şeýleken Birleşik Milletler Guramasynyň we onuň ýürütülüşdirilen düzümleriniň agzalarynyň gatnaşmasyna geçirilen maksatda ähli gün tertibiniň häzirki döwür üçin möhüm meseleler boýunça pikirleşmeler boldy. Belenşäli Türkmenistan Sewtde parahatçylygyň, howpsuzlygyň potalanmagyny dörnükli ösüşiň öpçün edilmegini göntürilen başlangyçlary öňe sürýär. Şunyň bilen baglanykda Sewtleýin maksatda häzirki döwürde howanyň üýtgümegi bilen baglanşykly meseleleri çözmek, bu gura belelikdäki tagallalar göründirmek wajypdygy barada aýdyldy. Şunu howanyň üýtgümegine garşy görüntirilen tagallalar häzirki döwrüň dörnükli ösüş meseleleri bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny ýygtyrdy. Bu gurda Türkmenistanyň oňyn tejribe toplanyk barada aýdylyp, ýurdumyň çäklerini her ýyly giň möçürli tokoý zowluklarynyň dördülýänligi, ekrançylykdan çykýan suwlaryň bir akaba berikdirilip, garagumyň jümüşini giň öwrümli kölüň emele gelenini hakyna çykyşlarda belinildi. Munyň özi ýurdumyň häzirki zamanyň bu meseleleriň çözgüdüne göntürilen tagallalarynyň aýdyn netijesi. Maksadyň jemleýici gününe edilen çykyşlarda belenşýärli. Türkmenistan ýer we suw serişdelerini netijeli ulanmak, ekrançylygy ilmiň gazananlaryny ornaşdyrmak, aralyk halaf etmek boýunça degişli işler geçirmek hemde çölleşmeye garşy görüşmek ýaly ekologiýa meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Çykyş edenler howanyň üýtgümegine garşy görüşmek boýunça amal aşyrýan çäreleri maliýeleşdirmek meseleleriniň möhüm ähmiýeti barada aýtmak bilen ýaşyl maýy goýumy çekmekde tagallalar birleşdirmek zerurdygyny belediler. Sewit hyzmatdaşygyny ösdürmek boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisini tagallalaryny utgaşdyrylmagyň zerurdygyny belläp, çykyş edenler bu gurda gatnaşyklary ösdürmek we özleri tejribe aşylmalygynyň häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmekde möhümdigini ýygtydylar. Maksada gatnaşçylar meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilenligi üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyza hoşçalyk bildirdiler.